9 yaşlı Neresti Türkmen çağasının oğurlananına şu gün 35 gün boldy. Balx walaýatynyň yerli hökümetine çağany oğurlaryň görewinden gotarmak heniz başartmady. Zamun alınan çağanyň inese Hanım Zöhre jinaýatçylaryň özlerine hop abandyrýandygyny aýtdy. Men oğul çağazym 35 gün boldy ýitene. Mektebiň ýolundan alyp gitdiler. Men onu goýdum tahsil etsin, bir jaýa ýetişsin. Ama zalimler men oğlum şirakam alyp gitdiler. Mana 35 gün boldy. Ne serderegi bar, ne bu habary bar. Ana oğlumu alyp gitdiler. Ýene bilen üstümize bu zulüm damin, bu kafirler bilen üstümize bomam taşlap gitdiler. Mana bir gyzjagazym ýüregi ýaralara geldi. Mana giýje gündüz şuň ýoluna biler garýas. Mana bugün geler, erte geler, oğlum geler diýip hiç habar derek bil oğlumdan ýok. Giýje gündüz bilir umytda. Mana geler. Bu zalimlaryň awlady ýokmy? Bu zalimlerde ferzendi bolsa bırakam bilen bir musulmanyň ferzendini bırakam etmezler. Bilere iç kuymasa Huda tarafdan iç kuydurup mişdiýanyň oğlany şurakam alyp gitdiler. Bilir hiç hindi çaramiz yok ol oğlan için. Mana günde yol gariyaz, mana gün yol gariyaz. Bu hükümet hem hiç bilere bir tavacüh eden yok, bu oğlanlar tavacüh eden yok. Bir Müslümanın avladı tahsil etip bilmese, bir yere barıp bilmese, bundan bir hükümet balıptır men. Mana giyice çapyalar, gündüz çapyalar, mana deyip hiç bu hükümetten tavacüh zat yok bilere. 35 gün geçendigine garamazdan zamun alınan çağany güýç idaralaryň, zalimlaryň elinden halas edip bilmendigine Hanım Zöhre öz nägeleligine bildirdi. Çağanyň ogurlanmagyna reaksiýa bildirip, awgan türkmenlere protest geçirýärler. Abdurrahjany mektep ulagyndan jinaýatçylaryň zor bilen düşürüp alandygyny, onuň gyz dogany gözel gürrüň berdi. Biler eýtik ki motora mindik, motordan gidip otýdyk, soň şu köçeden şagirtler aldyk, soň arkadan hemletdiler. 4 neferdiler, soň birse Moskörde gara jampary bardy, motoryň içine mindi. Aýtdyk, "Böyle motorlaryňyza bam goýupdyr" diýdi, "Ataňa ahtar beripdirler" diýdi. "Biler sizleриň muhafazatlaryňyz üçin geldik" diýdi, "Sizlere ataňdan alyp gitjek" diýdi. Soň näme biler aýtdy, "Sizler" diýdi, "Hacı Nebiniň bäbeklerimi" diýdi. Soň biler korkuncumuzun elinden hava diýdi. Men şunça tartdym, kıýgırdım. Şurada hemme kim bardy, şunça kıýramdan hem hiç kim gelen ýokdy. Hany Nur atly hususy mektepde Abdurrahman bilim alýardy. Bu mektebiň iýesiniň bir zorgoýdygy aýdylýar. Özleriniň ruhy taýdan köp jepa çekýändigini gözel bildirdi. Şu sene ýadyma gelse, soň üstüme hemle gelýär, ýykylýan. Köp jigerhun bolan. Mektep okuwçylaryna da Awganystanda hop abanýar. Neresti çağany zamun alan jinaýatçylar çağanyň gyz doganyny şol pursatda urup ýenjipdir. Okuwdanam özüniň mahrum galandygyny gözel bildirdi. Şu wagtdan bäri, ýetenden bäri, indi bitenden bäri mektebim gidemýok. Korkan gitmene. Abdurrahman maşgalasy gaýgaly günlere baştan geçirýär. Abdurrahman jinaýatçylaryň gynamalara duçar edip, onuň video ýazgysyny ýollaýandygyny Abdurrahman atasy Hacı Muhammed Nebi aýdýar. Mana sizler görensiňizler videolaryny Abdurrahman yalaňaç bolup oturanyny, soğukda keselligini hemme zadyny eşdensiňizler. Mustanat görensiňizler hemme zatlara. Amma hökümet mahalli hiç bir tawajjusy ýok. Takriben 35 gün 36 gün boldy. Şondan bäri bilemýok men, aýa ölüme diýirme. İnşallah diýiri bolaýadyr. Doga edinler. Awganystanyň 4 welaýatynda türkmenler protest geçirýärler. Türkmenleriň protestiniň dowam edýändigini Hacı Muhammed Nebi bildirdi. Dün Waly sahyp geldi, Waly sahyp amma bilere kanaat baxş gep aýdyp bilmedi, pes turup gitdiler. Ondan soň indi mudaýranyň dowamby halk soğukda, jalada otylar giýje gündüz Hanasabat kowmlaryň ondan soň manynda şembe günden aýratany beklemeliler. Eger iş netije bermese Aqynany beklemeliler, Şerhan Bender beklemeliler. Mana şu bir ganda mudaýranyň dowamy bar. Kabylda şu bilen hereket etjek bolýarlar. Amma hökümet billeriň gepmede lebbek diýmese mundan hem ketterägini biller mudaýrany eder, dowam berer. Ta ki Abdurrahman ele gelinçe biller dowam bermeli. Şundan başga billeriň näme kowmlaryň hasty, hemmeniň hastam
Şulki ta Abdurrauf ele gelinçe davam bermeli. Hany Nur adly hususy mektebiň iyesi zamun alynan çağanyň maşgalasyna duýgadaşlyk bildirmedi. Şonuň üçin hem Abdurraufyň atasy Haji Muhammed Nebi öz nägeleligini bildirdi. Meniň owladymy Abdurrauf jana Mektebi Hany Nur'un elinden ogurlanan. Amma Mektebi Hany Nur henideçe şul 4 günün içinde şunça adamı, şunça müňlerçe adamları hasap edip bir saparım gelip merdimin ne hal ahwalyny soran yok. Amma çünkü iyese puldar bilemýok men. Näçin bu iş bolýar? Näçin gelen yok? Näçin mektepden soralan yok? Meniň oglumyň mas'uly mektep. Mektep teslim alan ogra mektep teslim beren. Awgan türkmenleri kyn şertlere baştan geçirýärler. Bir kanun yaragly toparlaram türkmenlere gynamalara duçar edýär. Şonuň üçin awgan türkmenlere parahatçylykly protest geçirýärler.